بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka deneme hayrat ve ihsanat edilyen olsa Allah Teala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul Şan aydiya yaxşıyın qadrini il bilmez, yaxşılar daşta bellidir. Mevlam nazar salsa kime olacak yaşta bellidir. Ke insanlar olupdur tarihte Huday Teala şoların nazar rahmetini, nazar lütfunu salıptır Huday Teala. Yaşlıkta Huday Teala'nın öz rahmetini, tevfikini, dünyanın kıyınçılığını yaşasa da Huday Teala tevfik-i amel nasip edip bereketler şolun üstünden akıp ke adamların da asayişte dünyada yaşamaklığına, arameşte yaşamaklığına, hidayette yaşamaklığına ve kıyamette de cennette hoş yaşamaklığına sebep eden insanlar var Müslümanlar. Şolun inki oluqansı Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünya gelmaka, mübarek yerin yüzüne hayata mübareki başlamaka geçen ümmetler şu Peygamberin hürmeti dip dilep, şu Peygamberin hürmetine müşkeli dünyaviler asan olup, hatta cenglerde da piruz olup, kazatlara neticelere yetyerlemiş. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hayatı 63 yıl yerin yüzüne mehman molya. Şu asırda ka adamla iman getirip, yoldaş olup ziyaret edip, ka adamla da daştan mehabbet edip, şun getiren şeriyet ve imanını kabul edip, şeydip yol tafıp, bereket tafıp ahiretin avad ediptirler. Biz bir iki guruhdan değil, dünya gelmeka geç giden ümmetlerden ne değil, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yerin yüzünü yaşayan devranına gelen insan ne değil. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek yaşayışı tamam olup, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir vefanı ekberenden sonra da yine de şon bereketinden, şon aydiyan dürdane sözlerinden, yadigar koyuk giden şeriyetinden, çe içtimai olsun, çe iktisadi olsun biz dünyamız avad edip ve ahiretimiz avad edip veren gönünüp millettir ey Müslümanlar. Dünyası da avattır, Peygamberin yaşayışını, Peygamberin sözünü tutyan adam ahireti de avattır. Dünya dilesen de ba, ahiret dilesen de ba. Dünyevi talimatları veriptir Peygamberimiz, halal rızkal barada, içtimai yaşamak barada, ahiretin necere becermeli, o barada da kan tavsiyeler var. Bir vakt Medine-i Munevvere bir bende Huda bir mehman kök düştü diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan sonra gelenlerden biz yalak Peygamberin mübarek ziyaretinden mehrum kalan adamla birmiş. Peygamber canın dünyadan geçenden sonra tarihte ağzalya bir bende Huda mehman molttur Medine-i Munevvere.
Munna elbet musulmanlaryň başa gaýrak wagtydyr. Ya bir baran wagty najurrakdyr, ýagşy güman edýär. Kan mehman peziri bolmandyr. Aham azygypdyr, nahar wagt gelipdir, şam wagt gelip. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da mübarek ruhaniyeti bolany bilen hemin tori biz günahkar bolansak ketleşip bilmäni. Mübarek mezaryň ýanyna bardy diye, ya Resulallah aleyhissalatu vesselam, men daş yerden sana mehman bolup geldim sen ziyaretyňa. Sen bereketinden men üsüme ýagar ýalak, zindegim awat bolar ýalak, ahiretim biter ýalak. Sen mübarek ýanyňa geldim, ýöne men şu mahal azygypdyn. Maňa bir ırsyňdan, bereketinden berseň diýdi. Şu taada ýatyk galypdyr, ýa-dawlyk basyp, diýişinde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gelipdir. Ehtiram bilen, gülör ýüz bilen şoňa bir tegelek, bir gors çörek beripdir. Yankı gurrun meriye diýişimde iýdim, keyf etdim, doýdum. Tagamyny aýtjakmy sen, bereketini aýtjakmy? Üzüp iýdim, ýarsy garly şoň. Ýarsyny ýemden soňra iýip duran ýagdaýynda da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek nezeri bolupdy. Oýannym, görsem agzymda şu çörekden bir miktar ba, galan ýarsysy elimde diýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň şudur şu bereketi musulmanlar. Dünya gazansaň da bolýar, halaljak dünýäňe. Dünya dilen adamda bolupdyr, ahiret dilen adamda bolupdyr. Peygamber aleyhissalatu vesselamyň ýaşaýyşyndan öwrenýliň ey musulmanlar, bir ýerler şaýat hemişeki ösüp durmasyn. Bir wagt Suriýede ýaşaýan musulman jawan oğlanlaryň birinden sual etýärler. Onda näzere ýaşaýyş diýenne, onda bize güne 6 wagt namaz okuyýas. Ýeriň gözünde 5 wagt namaz okylýan bolsa, biz 6 wagt namaz okuyýas. 5 wagt okuyan wagtymyz ýok. Her günne bir wagt namaz ezafa bolýar. Onda näzere ezafa bolýar diýenne günne cenaza namaz bar diýipdir biziň ýurdumyzda. Günne aýrylyp duran, şehit bolup duranma emniyet ýok diýipdir. Elhamdülillah wal minne biziň aramyzda saglygymyz Hudaý Taala ewrip berdi. Täke behterin zindegini eder ýalak, Hudaýa ýakynlar ýalak, kıyamet gazanar ýalak. Emniyet o asaýyşymyzda bolupdy, gadryny bileýlik ey musulman dogarlar. Peygamber aleyhissalatu vesselamyň 8-nji ýaşynda bir 3 tane 4 tane olakan wakalar. Bir wakasy geçen hefte geçti. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek hormatyny ýagyllar ýagdy. Yine bir olakan wakalardan Abdülmuttalib'in dünýeden geçmekligi. Abdülmuttalib beter päk adam. Hemçinaniki Peygamber aleyhissalatu vesselamyň mübarek şejeresi päk bolup, bir däne zina ýa meşrub bilen tarihte agzalmadyk nesep bilen, paklyk bilen Hazreti İbrahim aleyhissalamyň şeriatyna paýband adamlaryň üsü bilen gelişýärlik. Abdülmuttalib de jahiliýet wagtda dünýeden geçdi diýip musulmanlar, Peygamberimiziň kakasy Abdülmuttalib beter pak diye yüzü nurana adam. Meşrub alanını hiç kim görmeyendir tarihte. Bir neferden mal gasp edenini hiç kim görmeyendir tarihte. Namehrem bilen, zina bilen, bir zat bilen, bir zenane bilen halvet edip ya hoş geçirip ya ahenk, o zatlarda sadece musulman bolup geçip gidipdir. Sadece insan geçen şeriatlere gaýym bolup. Abdülmuttalib dünýeden geçşek bolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň derkol 10 tane emusy we 6 tane de ejekesi var. Şoň 4 tanesini Abdülmuttalib ýanyny çagyrýar. Biri Hazreti Abbas, biri de Hazreti Hamza, biri de Ebu Talib, biri de Ebu Leheb. 4 tane olakan bir iş tapşyramaly bir liýagaty bar. Defesine yüklep boljak oglanlaryň müşrikçi Ebu Leheb'di, Ebu Talib, bir de Hazreti Abbas, bir de Hazreti Hamza radıyallahu taala anhuma. Abdülmuttalib inni peselip şolar ýanyna çagyrypdyr. Oglanlarynyň içinde iň kolokany Ebu Leheb'miş. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň emusy. Beter hoştyp adam, awadan adam, maly mülki deken, beter siýasaty dekenmiş. Indi geň ýagdaý Hudaý Taala öz peygamberini kime tapşyrýar?
Eýesi wa o peýgambaryň. Ebu Leheb şondan sorapdyr. Abdulmuttalib Ebu Leheb'i ki in kolokon ogly şondan sual edipdir. Ey Ebu Leheb, Abdul Uzza diýe adyna da. Muhammed'i görýän öz ballygyňyz şi. Dädeden yetim galdy. Eneden yetim galdy. Şoň serperestliğini sen başarýanmy diýdi. Men özüm etçik diýipdir Abdulmuttalib. Wagt men özüm adam gerek däl. Ýöne umrum tamam boldy. Taryhda agzalanyny bir rawayatda 82 ýaşam, bir rawayatda 108 ýaşady, bir rawayatda 110 ýaşady, bir rawayatda 140 ýaşady Abdulmuttalib. Bäri başy 80den geçen ýaşyna adam ýüşüripdi, ýani özüm şunta aýandasyň awad etjek, serperestliğin islejek, ýöne özüm dünýeden geçip barýan inni. Ey Ebu Leheb, sen näme diýäň diýipdir. Hunna Ebu Leheb aýdypdyr. Ewmäne durupdyr dädesini. Araplaň padyşasy bolan, ey atam, belki Hudaý Taala sana ömür bersin. Hudaý sana ömür bersin, özüň Muhammediň serperestliğini boynalar ýalak, özüň ulagdar ýalak. Ýöne bir mowgada maňa tapşyrjak bolsaň, men maly mülkümdeken hemme zady da başarýan saklarny etdi. Ohum Abdulmuttalib izinden aýdypdyr. Ey Ebu Leheb, dogur sen şaýestligiňme, liýagatyňma Muhammedi serperestliğini gaýýemçiligini boyun almana. Ýöne sen hewri ýüren gata adam. Malyň kände bolsa ýüren gaty. Bidi ene nimetten, ata nimetten mahrum, maňa ýumşak adam gerek. Ýogsam sen şaýestligiň de bar, liýagatyň da bar. Näme Hudaý Taala öz peýgambaryny saklajagy musulmanlar. Ebu Leheb jahiliyet wagty hem zina eden adam, hem arak içen adam, hem Käbe-i Şerifeň içinde geçen taýfalardan, kabilelerden Käbe-i Şerifeň içine bir miktar kızıl gömüp goýupdyrlar. Şonu başga bir Araplaryň jawallaryny tehrik edip, zat edip, şu Käbe-i Şerifeň içindäki gömügüllaryň kızıl ogurlan adam Ebu Leheb. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da awre bilen ulalmaly. Ertek gün taryhda näme diýiljek? Bir zanakaryň eline bir arak içip beren Käbe-i Şerifeň hormatyny saklamany şoň içinden kızılla da sergat edip, şeýdip ogurlan adamyň eline ulally diýmer ýaly Hudaý Taala muna sawupdyr. Sonra Hazreti Hamza radıyallahu ta'ala ona aýdypdyr. Abdulmuttalib, ey Hamza oğlum, sen näme diýipdir? Onna bolýa diýipdir, menne boyun alaýyn. Hemme zady da başarýan, elimde sermayam da var. Özüm saklaýışym ýalak, Muhammed ballym da saklaýyn diýipdir aleyhissalatu vesselam. Abdulmuttalib de netijegiri edipdir. Aýtýanyňa dogry Hamza diýipdir. Ýöne bir zat ba, bir däne ştada gaýygy gelýär maňa, sen çağan ýok. Hazreti Hamzadan çağaga almandyr. Sen çağan ýok, welediň ýok. Çağany näjere terbiýet etmäne tejrüben ýok. Şaýat etmeli formulyny edip bilmediň. Barşyn özüň dünýäge getiren ýalak bay barhot etseň de ýene bir muşkil wa diýipdir. Abdulmuttalib, ey Hamza, sen şekarçy diýipdir. Günne şekara gitýän, awa gitýän. İwiçkisinden şirim ta awa gitýär. Ey maş gerek bolsa gidip arslanyň derini, arslanyň hamyny ýüzüp gaýtýan adam Hazreti Hamza radıyallahu taala. Ohum sen şekara gitýän, bir öýde ýeka galjak. Düşmanlar maňa eziýet berip, düşmanlaryň etegine horlanamasyn, sen bu waratda boljak däldipdir. Ohum Hazreti Abbas'a barıpdyr, Peygamberimiziň amusy, 4 neferiň ikisi inni redde salahiýet boldy. Hazreti Abbas radıyallahu taala anhu, ey Abbas, sen näme diýipdir? Abdulmuttalib, onna ey atam, ey milletiň we hemmemiziň umydy bolan atam, men heýwere malym deken özümde saklaýyn diýipdir, gözüm saklaýışym ýalak. Ohum Hazret Abdulmuttalib aýdypdyr, aýtýanyňa dogry Abbas diýipdir. Ýöne sen çağan beterken diýipdir. Hazreti Abbas'yň bir rawayatda 9, bir rawayatda 10 näne çağı, 6 näne de 3 näne gyzy barmyş. 10 näne erkek oglan çağasy, 3 näne de gyzy bar Hazreti Abbas radıyallahu taala.
Oham sen çağan beterken bolansaň çağalara gözüňe uranşyp ya öwrenşmäni bilen o çağalan seni güýmäp meşgul edip bir Muhammedin hakyn dogry bitirmäni şeytan mykadiýan ay senne boyun almamyn diýipdir. Oham Ebu Talib'e gelýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın emusi. Abdülmuttalib soruyor, ey Ebu Talib oğlum, sen näme diýäň? Onu ey Qurayşyň başdagy atam, mena özümden ulukon, şu keplen adamla 4 tane keplen adam Hazreti Abbas ve Hazreti Hamza ve Ebu Leheb ve şulan hemmesi özümden ýaşy ulukon, ýaşylygyň hormaty saklansyn dep keplemedim. Yoksam sen aýtdyň haýsy biriňi saklajak diýseň, önçe men elim galdyrjak etdim diýip şey diýär. Oham Abdülmuttalib de zeren adam, sinçi adam, Hudaý adam, Hudaý Taala gorsagyny açyp, onu ey Ebu Talib sen salahiyetin kärrak, beýleki dogurlaňa wara diýipdir. Evvelki salahiyetin görnüp durany Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dädesiniň ady näme? Abdullah. Abdullah bilen Ebu Talib'in hem atasy bir hem enesi bir. Emma Abdullah'ın beýleki dogulları bilen atasy bir bolsa da enesi başga bolmaly. Evvelki liýagatyň barlygy ey Ebu Talib Muhammed'in dädesi Aleyhissalatu vesselam Abdullah bilen sen hem eneňiz bir hem ataňyz bir, sen şoňa mehabbetin kärrak bolarmy diýen bir şondan diýipdir. Bir de elinde güýmäp duran sermaýaň ýok, zadyň ýok. Sen salahiýetinken sen saklasaň ýöne men bir zady da aýdaýyn diýipdir Abdülmuttalib. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı şu kişiliklikden hormat edipdir. 8 ýaşynda da bolsa Hudaýyň azamatyken, şe'niken diýip. Ýöne men Ebu Talib'i intihab edenim bilen Muhammed çağamy Aleyhissalatu vesselam'ı da özünden sorajak. Haýsy emuň bilen ýaşamany hewasyňma? Şu öz hewasynda ýaşatjak ýene de diýipdir. Oham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan sual edipdir. Oglum sen haýsy emuňda ýaşasyň gelýär? Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gulakamda barıp Ebu Talib'in evine oturuveripdir, kucağına. Oham Abdülmuttalib elhamdülillah Hudaýa şükür men intihabym bilen oglum Muhammed'in intihaby Aleyhissalatu vesselam ikisi deňelli diýipdir. Oham bir zat aýdypdyr, ey Ebu Talib, heýwara saklaş amanaty öz ballyňdyr. Elinde saklap duran oglanyň ataň mehabbetinden, eneň şafakatynden, ejeň rahmynden, mehabbetinden mahrumdur. Ataň da lutfuny omurunda gören oglan nädir? Ýüregi yanan oglandyr. Heýwara habardar bol. Şoň atasy bilen sen ikiňiz bir eneden bir atadan narsaňyz ýadyňdan çykarma. Aýanda de şu oglan bir pişraft etjek, biziň aňrymyzdaky nesebi özüň bilýän ey Ebu Talib, heýwara şarafetli nesepdir. Emma biziň ecdadymyzdan, biziň nesebimizden hiç bir adamyň yetmedik derejesini yeter we hiç bir aňrymyzdaky adamlaň gazanmadyk awraýyn bir gazanar we awraý getirjek oglan özüň görersiň diýipdir. Boýnalýanmy diýipdir. Ebu Talib boýnalýan diýipdir. Onu getir eliň uzat diýipdir. Ebu Talib'in elinden tutakamda gasyp, inni men ölümden gaýgym ýok diýipdir. Awal gaýgysy şu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam etdi. Oglum gel bärik diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň mübarek kellesinden ogşap, ishap, ondan sonra can berýär. Hazreti Ümmü Eymen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y nigahdary eden süýtleş enesinden sonra şu gurrun berýär Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y gördük. Abdülmuttalib'in cenazasynyň ýerine ýürüp barýady, 8 ýaşyndaky çagy aglaýady diýär. Iniştada Ebu Talib'in elinde de bir gen ýagdaýlar bolýar, on aýanda da wagtyny geler. Ýöne şu nigahdariýetini şoň bir mesuliýetin boýuna alandan soňra mugaddemesini aýdyk goýsak, Ebu Talib Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näçe ýaşynda boýun alýar şoň muragabetin 8 ýaşyndaky çagy dowum ibtidaý bolýar. Beter bir agzy gözelmelledel. Ýöne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y bir Abdülmuttalib beter tapşyransaň, bir de özü kän kudret görenseň, kän hormat edilýänmiş.
Yoxlam Ebu Talib'in de oğulken, çağasıken. Bir edilýän ýagdaýlarynyň biri, Ebu Talib her ýere gitse, her ýerde ýatsa, hatta ýatanny öz ýanyna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň düşegini ýazardy diýe. Her ýere gitse, meclis bolsa meclise ekderdi. Her ýerde meclis bolsa meclise ekderdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sıfran ýanyna oturmasa, hazır bolmasa, ne subhane ýerdile, ne nahar ýerdile, ne şam ýerdile. Bir tarafy ihtiram, wasiýetden sürim, öbür tarafta gudraty var. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu nahara, şama, subhana elin uzatmasa, şu şam, subhana, nahar hiç kime yetmeýän bolmaly, doýurman, bereketi bolman, eýem aşda diýip beýleki çağıla gıýgyrşýar. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bismillah diýip şoňa eli degdi, tamam. Özleri doýýa, Peygamber aleyhissalatu vesselam doýýa, sonra artýadym diýär. Yine bir gen ýagdaýlaryndan Ebu Talib'in çağalarda bir otaqda ýatardy, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da bir otaqda ýatardy. Oham Ebu Talib'in oğulları okudan turany gözleri çıplyk bolup, bir form gözleri yüzleri çiýişip okudan turan adamyň ýüzi gözü ütgeşýär, ütgäp, saçlarda da bir-birine çyrmaşyp, özü garalyp turardy. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam uzak gijelerde da şu Ebu Talib'in çağalar bilen bir otaqda ýatsa da, erti bilen turzaňda guýa yatmadyk ýalak, yüzünde mübarek yüzünde çehresinde ukyň eseri de ýok, gözünde çıplyk da ýok, hatda saçy da daragylja tutardy. Saçy da daragylja turardy diýe. Min gurrungy eşden bolsaňyz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek Hazreti Halimeň elinde süýt emýaka, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Halimeň göwsünden emenne mübarek doğduğunun iki kaptalyna akanny men süwürmerdim, gyýpdan bir zat gelip süwürýärdi diýmeýärmi? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň da mübarek maňraýyny, mübarek saçyn zol bir darap duran pereşte wady diýe musulmanlar. Hemde täze okudan turmadyk ýalak bir garalyk bolman, nurana bolup, arasaja bolup turardy. Oham Ebu Talib öz ýanyňky ýoldaşlara aýtýan bolmaly, Hudaý bilen gasam bolsun, şu oglana aýanda da bir zat boljak diýip. Oham ýene bir wakasynyň Ebu Talib bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir ýere giderlerine ýolly gaty suwsaýarlar. Oham Ebu Talib Peygamberimize aýtdy, oglum mene gaty suwsadym diýip bir ýerde oturýar. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam namazda oturanda näjere oturşyň ýalak. Ebu Talib öz agasynyň ýanyna şeýdip oturýar. Şonda Ebu Talib gurrun berýär. Şonda gördüm Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam oturanny sırtkı mübarek iki tane ökçesinden su çıkmak diye. Şondan içtik kanlık diye. Başka da şonu ýaly kän ýagdaýlar baý musulmanlar ştada kefayet edeyli, iktifa edeyli. Dersin aleyli. Yine bir iki tane olukon wakaa bolupdyr 8-nji ýaşynda, onu inşallah geljek heftelerde. Ey musulmanlar, dolu dersdir. Gawja gözden otursan ahurlyk da gerek däl, molluluk da gerek däl. Dersdir. Bir bende hoda tasadyf bilen dünýeden geçipdir. Bir bende hoda başga bir meriçilikler sebepli ya her bir zat bolsun ölümün esbabı ken bir bende hoda ata nemetinden mehrum bolsa şoňa bir ýaşylyň biri şoňa serperast tapmalydyr. Gaýrat et şoň harzyny ýetişdirdidir. Aýandasy kör bolmasyn. Hemme arzularyň dädesin ýere jaýlanlaryny, hemme arzularyny bile şo dädes bilen gömdüm diýmesen. Olakan dersleriniň biri. Yine bir derslerde ey musulmanlar, akıllı adamlaryň, akıllı çağalaryň üstüne zekaweti kan çağalaryň üstüne sermaye gözari edeýliň. Biziň jamiýamyzyň dünýäsine peýda bolar, dinine de peýda bolar. Dinine peýda etmese de dünýäsine kan peýda eder. Yine bir derslerinden ey musulman muhim de şoň üstüne ihsasy mesuliyet edeýliň biz. Musulmanyň öýüniň bir ýer ýykylsa, öý diýmekden zindigi hedefimde. Musulmanyň zindigisiniň bir ýer gädilse, ýykylsa, ofurulsa, şonu menosen jobran etjek bolaýlyň ey musulmanlar. El mu'min lil mu'min kel bunyani yashuddu ba'duhu ba'da. Kimin zindigi namasyny eşdiýätis?
Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu peygamberin aydanladı. El mu'min lil mu'min kel bunyani. Musulman eyne bir divar ýalak. Divardaki koredaşly ýalak. Yaşuttu ba'duhu ba'da. Bir-birini tekmil etdi, bir-birini saklaýar. Hawany saklamak diniň isleýän zadydyr ey musulmanlar. Dogur ha Hudaý Taala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy saklapdyr kafirlaryň şerrinden. Abdülmuttalib'i sebep edipdir, Ebu Talib'i sebep edipdir. Sonra da feriştani sebep edipdir. O zatlar doğru. Bu zatlar bolman bilen Hudaý Taala saklar. Ýöne ey musulmanlar, biz de şeýle biziň jamiamyzda da şular ýalak heýwere habardar bolmaly ýagdaýlar we bir-birimiziň zindigisiniň noksan ýerleri ki biz bilen hatda biziň ýaşulçylygymyz bilen dogurlanjaklarda dogurlajak bolaýlyň. Bir-birimizi ýykmaýlyň. Awreýni tohin etmäýliň. İçtimai niýazlarymyz we biziň şu mahal bir gyz oglan bir uruş sebepli, bir kine kudura sebepli adamsynyň öýkelep öýe gelýär. İnheme adamken, inheme sakkalı ağaran adamken, emma bir nefer şon dogurlamany jur'at etmeýär. Dertdelmeý musulmanlar. Adam bir yerini terk etse bir narahaty sebepli, şu taada bir ganimet mehabbet bilen, ýagşylyk bilen, özü bir ýaşylyk horrak muhterem adam bolsa, Hudaý Taalaň awry beren insany bolsa, ewe gelse şu gyz oglan diýenini etýär şoňa musulmanlar. Şoňa arka bolsa, gyzym özüm arkaňdyryn, ýür, näme gurrunma, tarafa da ýumşak kepläp, gyza da ýumşak kepläp, oňa tarafdary etmen, gyzym sen ne ýalňyşypdyryň, oglum sen ne ýalňyşypdyryň, zindigiňiz bilen boluň, narahaty bolmasyn. Gerek zat we meselen näme üstünde bolupdyr, azadyk malyň üstünde bolupdyrmy, azadyk kep gurrun üstünde bolupdyrmy? Ýaşullardan kefeşdiýärmi, ýaşullar bir miktar gaçyrmaly hawasyny. Inniki jawarlar saklamak gyndyr. Sen aýtýanyň dogry, sen sana ihtiram goýulmaly, sen diýeniň edilmeli, sen ýemişiň tutulmaly. Emma o jawarlar ýok, gaýrat et, oňuşak bol. Nikany pozmaýly. Hudaý Taalaň buyrug dip şeýden adam gerek ey musulman dogurlar. Biz ne kadar jamiada inheme jodaýlar bolupdy, ýaşuly gerekdir bize. Ýaşullydykdan hedef islah zaty beýn orta düşen adam gerek. Ýaş bolsun, ýaşulykam bolsun fark etmeýär musulmanlar. İki däne zady tawşyrjak bolýan. Şu ara dogurlama barada. Ey jowan oglanlar. Abdülmuttalib Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın serperestliğinin üstünde işledi, Ebu Leheb'e vermedi. Hazreti Abbas Mısırman onu da vermedi. Hazreti Hamza Mısırman onu da vermedi. Koca şeraitin üstünde işledi, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın asayaşını fikretti, ayendesini fikretti. Ohum Abdülmuttalib şu taada kim bilen kimin arasını doğurladı. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen emusynyň arasyny dogurlady, kinäňe une geçdi. O taraftan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ayende de peygamber bolmaly, benni bilen Hudaýyň arasynyň gawy bolmaklygyna sebep boldy. Biz asl aýtjak zadym şeý musulmanlar, şu jeleseden hedef elimizden gelse benni bilen Hudaýyň arasyny dogurlaýlyň. Ýollan çykyp beren musulmanlaryň elinden tutaýlyň. Yüzünden gelmeýär hatda haýyr doga edeýliň. Bir de musulmanyň arasy dewýän bolsa, himayetçi bolaylyň. Hatda agal himayetçi bolmasak da hawasyny saklaýlyň özümiz. Bir wagt Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek agtyjagy Hazreti İmam Hasanjan bir yerden geçip barýardy diýe. Şonda bir Huda doga edip oturan bolmaly. Jan Allah'ım, jan Hudaý, maňa bir falança tümen pul ver. Men bir bergijigim ma, men bir isleýän zatym ma, hazine etjek yerim ma, maňa bir falança tümen pul berasaň diýdi. Hazreti İmam Hasanjan geçip barýaka bir musulman doga edip oturan bolmaly. Jan Hudaý, maňa bir falança tümen pul ver. Bergijigim ma, falancygym ma, aljakladym ma. Şonu eşitmedik ýaljak bolahamda öýe baryp, şo meblagy jur edip, başga bir adamdan, men adamda berme, başga bir adamdan iyi veripdir şoňa. Onda näme diýip şeýtdiýän diýende,
Şo wenne Hudaý Taala'dan umydy we bir umyt sebepli elini galdyrypdy Hudaýa. Meselen 2 milyondan çyrym, 1 milyondan çyrym. Men bereýin şoňa Hudaýyna betgoman bolmasyn. Hudaý Taala men dogamy kabul etmedi, men hajatym bitirmedi. Benne bilen Hudaýyň arasynda bir ehtimat bar. Ehtimat edenseň dileýä şo. Hantama bolansaň dileýä. Benne bilen Hudaýyň arasyndaky ehtimat gitmesin, goýmaly eline gelsin diýdi. Asıl musulmançylyk taşy Hudaý bilen benneň arasyny istihkam edip muhkem etmek. Ya benne bilen Hudaý Taala'ň arasy, ya benneň arasy. In hem adamlar we garyplyk sebepli Hudaý Taala'dan daşalýa. Näme kadal faqru ay yakuna kufran neptir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Garyplyk hiwre kafirlige ýakyndyr diýipdir. Galbyny iman etik kök baglaqamda. Ey musulmanlar, galbyny iman ornap kök baglam bolsa, ol adamy açlykdan öldüreniň bilen imandan dänmer. Emma atdy gezip beren adam onu sahty bilen, qysmak bilen, fejar bilen azmaýyşda goýsaň, şaýat Hudaýyna degsin. Kan adam jamiýetde görýär, bende Hudaýlar ýüreginde telekelik ýok, emma garyp bolansaň dine akçamlygy da ýok. Näme diýip diýen formuna zendegi aýlananak, çarha aýlananak, Hudaýa doga edipdir, dogasy ente kabul bolanak. Şo benne Hudaýak men hazine daýna jübimde pul bak ýa musulmanlar. Hazine diýil, goý Hudaý bilen özi hoş bolsun. Kan adamlar wam aljak değil. Hemzaýaty himayet etse, owasy himayet etse. Biz olukon günälara barmany kan sual etdiýe, kan ýollar gözdiýe. Kan himayet edilýän musulmanlar. Ya bir benne Hudaýla araday golay, bir näçe aýdan arada geljek. Hiç kim aýdyp diýermesin, bildirip diýermesin. Şu bakkalylar da var. Ne kadar hesap var. Menne güýjüm ýetjek, siziň de güýjüňiz ýetjek. Garyp hanawadalar var, 200 000 tümeni hesabı var. Birip bilmejekde belli şoň ya giza galjak ya şonu berse zindegisi kan izoklanjak. Şon daramady ýok, benne Hudaň serperesti ýok. Aýdyp diýermeli, edip diýermeli, goý arazay rahat arazasyny tutsun, ibadetini etsin. Tesbih edip gowermeli musulmanlar. Ýanglak çatda biziň örs ýurdumyzda bir zat bolupdyr. Bir benne Huda maşyny odalypdyr. Paraýdy bolmaly, paraýdy odalypdyr çatda da duka. Ohum çatda da sen näme? Ewňde 40-50 kilometr ewdäki şähere, sırtyňa gaýsaň 20-30 kilometr şäheretdäki musafiretde gezip beren ýagdaýda. Maşyn odalypdyr. Näme edip söndürmeli onu? Gözüniň aldyna odalyp duran, ýöne özler içindäki serneşiler, musafirler çykyp, fakirler bir ýekeji ýeriň gözünde şo maşynlary bolmaly, başga da bir sermaýedar adam bolmasaň aglap durarlar bolmaly ýoluň kenaryna. Şonda bir Hudaýyň dosy geldi diýe. Dosy diýmeli bolýar, şon edin işi olakon. Onda näme aglaýaňyz? Onda maşyn odaly. Hemmäňiz çykdyňyzmy, içinde galan zadyňyz ýokdur, ýok. Onu şükür edin, özüňiz galypdyrsyňyz. Özüňiz çykyp bilmeseňiz näme etjek? Özüňiz içinde galyp ýansaňyz näme etjek? Hudaýa şükür edin. Ay narahat bolmana durupdyrlar, zeýrenmäne durupdyr. Ay şu maşynym indi näzire biz näme etmeli? Görnüp duran maşynymyz, indi de bu maşyn almany güýjümiz ýetenek. Onda näçe gymmaty başa diýipdir? Onda 50 milyon. Şo taýda çek ýalakamda 50 milyon. Janyňyzyň saglygyna şükür edin, 50 milyony ýene maşyn alarsaňyz, pul tapylýan zat yazma bilen pul gelýär diýdi musulman. Sonra da adamda aýtmaň, hissat etmäň diýip ýoly bilen boldy diýer. Ne film aldy diýer, ne aks aldy diýer, ne ahbar, ne radio. Olukon gaýgydan çykarypdyr. Ol adam kan ýerde ýeri dolar musulman dogalar. Biziň dizendegimiz şo. Hayrat etmek fakat arazaya has däl. Bir-birimiziň ýagdaýyndan habarly bolaýlyň musulman ykdysat feşar berdi üçin biziň diwarymyz muhkem bolsun. Neke gaçyp ýarlyp bir-birimiziň üstüne ýykylmaýlyň. Bilip bolmaz, hakyň dozy haýsydyr, alkyşy köp alsaň işiň oň bolar. Bir-birimiziň kan taňyr ýalkalaylyň musulman dogalar. Asyl biziň aýtjak dersimiz bir-birimizden himayet etmek gerek. Her kim öz başarýan zadyndan. Bir wagt Hazreti Abdullah ibn Mübarek dip Türkmenistanyň Mary diýen şäherinden
Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu ta'ala anh'ın şagirdi. Zuhurlu evliyalardan ey Müslümanlar. Hazreti Abdullah ibn Mübarek radıyallahu ta'ala anh'ın yanına bir adam gelipdir. Hazreti Abdullah ibn Mübarek'in özü hut sahta Hudaý Taala tawfik berip evliyalara sataşıp ulukhan ustadlığın eline ders alıp Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'nin eline ders alan adam. Ben nohuda giderdi diye gariplere hayrat ederdi, sadaka vererdi. O hem hayrat edenini horma paylardı diye çağalarak gariplan çağasına horma hevas edilýän wagt bolmaly. Horma paylardı, şänligini getirin diýerdi. O hem hormany her kim çağajykla 2 tane, 3 tane, 5 tane hormany iýen bolmaly, şänligini getirýär. Şu her şänligine wara sekke bir pulcaz berýän bolmaly, berekellah diýip. Näme olar imana hevas etdirýär, täke sadakasy ýerine ýetsin, niýetini ýetsin, şolary doýursun. Şoň ýanyna bir bende Huda geldi diye, ey Abdullah ibn Mübarek, ey ustad, mene 7 ýyl ber dizimden bir baş çykdy. Zorla çyrkakypdy, şondan maňa zindigi goýmady. Her tebibede gittim, her pezeşke de gittim, eser etmedi. Näme deýinlik diye. Dizimden 7 ýyl beri bir baş çykyly. Şo başdan çyrk akypdy, goýanak. Azasy da ba. Ne doğru namaz okuyup bolýar, ne doğru oturup bolýar, tebiplere de gittim, eser etmedi. Şoňa näme derman gözleýän diýdi. Şonda Hazreti Abdullah ibn Mübarek bir akıl gurruna edipdir, Hudaý Taala gursany berýär musulmanlar. Onda diýipdir, git diýipdir musulmanlaryň mehrum wagty. Bu gurruna 1000 ýyldan aňyrdaky gurrun. Git diýipdir musulmanlaryň ýaşaýan ýurduna, nirde suwa har bolsa, şo tadan bir däne guý gazdyr diýipdir, pulun bilen. Şo tadan musulmanlaryň işşek suwa düşşek kıljak dehretiniň suwu çykyp akyp başlasa, Hudaý Taala şoň bahanasy bilen sen çirkin goýar diýipdir. Sen çirkin akýan bolsa, çirkin goýurjaklar başga ýerden musulmana bir suw çykarsaň diýdi. Belkim Hudaý Taala şoň hormatyny sen yaran kabul edasen, sen yaran şefaat tapasan. Şu aýdyşýal etdi diýe Hudaý Taala'nın gudreti bilen yarasy da bitdi diýe. Käkä dertli vardır jamiýede, o doktordan o doktor däl oň dermany. Öz hem saýasyň alkyşyny almak. Garybyň yarasyna, garybyň zindigisine bolmandyran bir endek imkanat, entik refahiýet, azalyk bir imkanat. Suw akmaýan bolsa şoňa suw aktyrmaklyk, diname bermeklik, şiir ýok bolsa şiir çekdirmek. Mustahak hanawada ben Hudaýa mehrum bolsa, biz şolar doga etsek, biz şolardan himayet etsek musulmanlar kän ýerde öwetşer. Ýaşaňa meňzeş kän ýagdaýlardan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýaqyn äsrinde Harun ar-Raşid diýip bir ulaghan padşah geçipdir. Şoň bir denanasy we ona Zubeyde diýerler. Abbasi padşahyň bunyan gozarynyň agtygy Zubeyde diýerler. Haja barypdyr, Arakdan. Haja baranny görse, hajyla suw tapmandyran Wadi Hunayn diye Mekke-i Mükerreme'den 35 kilometr fasalası var. Şu gurrunda 1000 ýyldan aňyrdaky gurrun. Wadi Hunayn bilen Mekke-i Mükerreme Wadi Hunayn'a balyp gawuşsaň, şo taada gawja garlaň suwy, çeşmeler, aryklar akyp duran bolmaly, akarlar. Ýöne 35 kilometr mesafeti we Mekke-i Mükerreme'de de näme ezafa suw ýok. Şonda hajylaryň ezdaham edip duranyny görüp uğra düştü diye öyle padişahın zenanası. 35 kilometreden gazdırıp şu çeşmeden Mekke-i Mükerreme'ye getirdi diye teke hacılar rahat ibadet etsin diye. O hem şunu bitir hazinesi kanna 35 kilometre sen kulen bilen kalmalı. Bil mekaniki yok. Şunu kärgerlen hakkın imeceğini bildirecek bolup öz azimetini, öz niyetiden zadını dayavduğunu bildirecek bolup ey kärgerler şu 35 kilometre Mekke-i Mükerreme şu Wadi Hunayn'ın suwunu satyn alypdyr evvel döwrekdaşdaky owalardan. Hemmesine pul mertdir şu Wadi Hunayn'ın suw mengi diýipdir. Hunayn diýen derangda izinini aýdypdyr. Ey kärgerler, men size destur berdim. Sizi kireyi tuttum. Şu 35 kilometrlik ýoly Mekke-i Mükerreme suw eltmeli. Hakyňyzda bereýin bir mogadan pikretmen hakyňyz ýermi hadip
eger her külöňüze bir gyzyldan sekkede bermeli bolsa men berjek diýdi. Her külöňüze bir däne külöň urýan näçe gapjak gumdan. Şu her külöňüze bir däne gyzyldan sekkek dinar diýeli, her külöňüze bir dinar da bermeli bolsa berjek diýip Mekke-i Mukarreme suw ýetirdi diýe. Şumada çellimde aynı Zobayda diýip, Zobaydan aktaran çeşmesi bir menbe'len bir diýe musulmanlar. Himayet edipdir. Başaryan zady şomuşduk. Padişahın denanası. Nämesin? Gidip milletin içerisini çıkarsın mı? Yok. Mal ve elini biz dışar saatte öz kasrını 100 tane denanı vardı, 100 tane kıyız oğlanmadı, 24 saat Kur'an okuyordurlar diye. Her gaysına bir para, 2 para, 3 para, zende ve surete zende kasrını mıdan Kur'an okudurdu diye. Himayet edilen Müslüman birbirimizden ya yeni bir eden işlerinden şumat biz Hanefi mezhep Bagdad'da Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'n tahsil eden yerler, tedris eden yerler Bagdad'ın olokon ostatları dünyak yayradan adamlar. Bagdad bir merkezi ilim bolupdyr öz wagtynda. Şu Bagdad'da Rownak Tafani Hazreti Zubaydan zahmeti diýdi. Şu takan hazine edipdir. Bu gurrunlardan bärde inni özümüz düşüneýliň. Bazara geleýliň, jamiýa geleýliň. İman nirde, bizim zindegimiz nirde. İman bilen zindegi deň gelmeli. İman näme istiýär? Men de şoforum zindegi etsem, şonda men musulman. İman başga zada ýetýär. Men zindegim başga zat, başga wurmaýlandy. Onu men Hudaý Taala'nın ýanyna izzet tapmadım. Onu men peýgambere ummet bolubilmedim. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ziyaretine varıp bir doğum çörekdilerini alıptır. Biz Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın arkası bilen Hudaýa yetjek diýip yetjek bolsak, asıl musulman. Musulman ne boljak bolsa himayeti bolmaly. Arkalaşmaly musulmanlar bir-birine himmet etmeli. Bu arada Süýjüterin gassa gireýli Dowlat Osmanyň gassasına. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtynda gaw gurrunma kulak asyň näme gurrun agzaljak bolýar. Şu gurrun aýdypda inşallah dua eder. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtynda Türkiýe, İstanbul şu wagtda heýwere ewdemişdik hemme imkanaty refaýsy. Şuma Türkiýe hoş aba-hawa teknolojide de ewdedämi? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtynda da bir awreýli mentagamış, Konstantiniýa, İstanbul, Türkiýe. Aham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam arzu edipdir. Kaşki şu Konstantiniýa musulmanlaryň eline düşse da diýip. Wa aýdypdyr. Bir zaman şu Konstantiniýa musulmanlaryň eline düşer, şoň bir başdagy ba bir fermandasy ba. Ni'mal emir emiruha ve ni'mal jeyş zalikel jeyş diýipdir. Şonu fethetjek emir nagat gaw emir diýipdir. Ve şoňa himayetçi bolup Konstantiniýany fethetjek guruh da gaw diýipdir. Sonra Peygamberimizin şu mübarek hadisini görüp zat edip, kan fermandalar leşker çekipdirler, Konstantiniýany fethetjek bolup edibilmändirler. Yüzlerce yıllar geçipdir. Ahirde de Sultan Mehmed Fatih diýip bir ulukon padişahy Osmanylaryň biri Konstantiniýa Türkiýany fethetdi. Sultan Mehmed Fatih kim? Bir benneyi ki enesi şon dehretsiz emdirmedi diye. İn haram emdirmek değil ha, dehretsiz emdirmedim diyen adam. Türkiýany fethetjek bolup bar ýaka ýolda bir gaýa düşüp bir doňak bolupdyr, aýaz bolupdyr. Bir de entek öýlenmedik jawan oglan. Gosul wajyp bolanny şonu leşkerine aýdypdyr, daňdan bolmaly erti namaz wagt gidin suw gözden, düz ýerde. Gözläpdirler padişah suwa ýok, ýöne falan ýerde bir doňup ýatan suwa, etewil suw defesi doňupdyr. Onda müşkil ýok diýip demirden künnüni äketdi diýe şoňa. Yahy demirin etew bilen dewup şu suw defesinden goýup men namazym eleki zatdan çym geçmesin. Mundan çym men tayammum bahane etmeýin. Ýogsa men Peýgamberiň hadisine girip bilmerin. Nagat gaw fermanda şoň fermandasy, we nagat gaw serwaz izine düşýän serwaz edi, şoňa liýagatym bolmur. Eleki sawukdan çym men tayammum etsem diýip ýahyl suw bilen özüni halallady diýe, ertisini okuýdy diýe. Sonra bariýa Türkiýany fethetdi barjyny. Evvelki eden işi Mescid-i Aya Sofiya barya. Mescid-i Aya Sofiya o mu kilisa Aya Sofiya.
Kafirlan eline awal Mesihi ola bu kilisa bolup salınıpdyr. Awal salınışı. Indi evvelin bar İslamyň çyrasy yanjak bolup duşanno. Mescide gir akamda namaz okuyacak bollular diye kilisalar nira vakıptu, Beytül Muqaddes'e vakıptu. Inni Kaaba vakt namaz okuymalı. Onda mesela ilerrak kıymal çünte vakmalı. Şonna Hazreti Hızır Aleyhisselam geldi diye hoş olup, sultanın arkası da onu bildiriyor ha. Hoş olup, şonna mescidin sütünne mübarek parmağını sokup, kilisay Aya Sufyan kıblay ayladı diye duran yerine Müslümanlar. Sultan Mehmet Fatih şeyle kudretli arkalı adam. Oham evveli nedeni işi de zindaniler azad ediptir. İnni dersiştadan başlıyor. Zindaniler azad ediptir. Bir güne zindan bolamasın deyip. Şunda iki tane keşiş çıkıptır. Keşiş diyani Mesihiyet, Nesraniyetin ulamalarına keşiş diyerler. İki tane keşiş çıkıptır. Zindanla. Bulardan sual ediptir. Siz ki alim, siz ki öz şeriyetinize payibend, öz yolunuza, memleketiniz, padişahınızda sizin dininiz bilen näzire siz zindana girýäňiz ýerine onda bize şu padişah baştaklan bir kıyışık yerlerini aýtýardyk. Bir etýäni işin ýalňyş diýip gaýtyp gururuny degip nasalle diýipdir. Heylem awa. Onu mende bir milletimi inni Konstantiniye fetwoly indi bir memleketi İslami janyşyn bolan şu taýda jaýlanny. Mende bir milletimi gitden tahqiq edin. Aya men de milletim sizin aýtýaşyňyzy ýalak bir kıyışık yer barmy men dogurlaýyn. Padişah bolsam da dogurlajak diýipdir. Bulada şeytanyň ağlayan yeri bazarda, muamelada yalandan kasam içilýär, bir-biriniň haky iýilýär. Şonno iki tane keşiş Nesraniýeň alimy gitdi diýe bazara sultanyň raýyetinden men bir istelam alayn, bir çeka vedeýin. Näjire bula? Din tutuşu Müslüman diýerler, İslam diýerler öldürne dedi. Şonno erti bilen bazara bardy diye bir tükana girdi diye ýanky iki tane keşiş. Tükandan bir cins sorapdyrlar. Meselem harbar furuşydyr, parçadyr, o muhim däl. Tükandan bir cins sorapdyrlar, jinsin kıymatyny aýdypdyr. Ýöne qyn görmeseňiz diýipdir tükanyň eýesi. Tükanyň eýesi şey diýipdir. Qyn görmeseňiz men satjak däl, hem saýamdan alaň diýipdir. Çon men evvelin müşterim bismillah bilen destap etdim, hem saýam destap edenek Hudaýa naguman bolamasyn, namit bolamasyn zindegisinde, ona hoş bolamasyn, maňa iki müşteri gelip o entek destap etmäni, ýüreg agyramasyn, men hemayet etmedigim bolamasyn, ondan harid etseňiz gawwaljak diýdi. Şonda Müslüman dogalla ýanky iki tane keşiş iman getirdi diye. Bir dini kişiyle hemayet edilýän bolsa, on sultany näme bolmaly diýdi. Şunu beceren, şu adamlar beceren sultan näme bolmaly? Sultan Mehmet Fatih bir piri we Akşemseddin pir diýerler. Bunda gurrungyna aýdyn, gaw düşünersiňiz. Akşemseddin pir diýip bir ulukun ustady we piri we Sultan Mehmet Fatih, padişah da piri we. Şu piriniň ýanyna baryp ziyaret etjek bolanyny gafyny kakýan bolmaly bir dewjek gaflary we. Piriniň bir dewjek gafsy bolmaly, şonu kakýa sultan. Oham aňardan Akşemseddin pir sofalaryny berýän bolmaly gidin gafyn bir kakýa görün kim geljek diye. Onu Sultan Mehmet Fatih geljek diýipdi. Oham ýanky sofy gelip aýdanny Akşemseddin pir diýen bolmaly gitsin öz iş bilen bolsun. Gafyny açmaň diýen bolmaly. Oham gitýä özü de narahat ýanky sultanyň özü bilen Hudaýynyň arasynda gurrun etýän bolmaly. Ey sultan, açylyp bolmajak demirden galalary ýykdyň, peýgamberiň buýuşlugyna girdiň, galalary ýykyp sen memleketler, keşwerler fethetýän. Indi bir ýykajak gafyny açyp bilmäniň diýip aglady diýe. Şonu ýala hormatyň ýok diýip aglady diýe. Oham bir aýalak geçenden sonra ýene geldi diýe Akşemseddin piriň dogasyny aljak da Hudaý adam. Piri da şon. Yine de gaftan kawdy diýe. Sonra yine bir müddet özüni islah edip, namaz okuyup, doga edip, yine gelenne yine gaftan kawdy diýe. Oham üçüncüsü diýe gaftan kawlany elin ýüzüne tutup aglap ýüzüne urulypdyr sultan. Oham ýanky sofy öz bir forum mutaässir bolup, şoň aglap gidişini piri aýtjak bolup,
gelenne pir de ağlawat idi. Möngür ýaşlar döküp. Ohum bir müddet sonra pir köşüpdir, Akşemseddin pir. Ohum ýankaýdypdyr. Piraga geň ýagdaý gördüm. 3 defe sen kawudyň. Üçülönje siri o da ağlap gitti. Senin ağlawatyň näme ýagdaý bar, näme hedefleň bar bugurryň dediýänni. Onda birda diýipdir ey musulmanlar, nagat Hudaý adamşylar. Onu oğullipdir. Sultan Mehmet Fatih diýeni bir Hudaý adam. Özü Hudaý Taala müdiriýet beripdir. Keşberi öz müdiriýeti bilen İslamyň isleýän formuny müdiriýet edip bilýär. Onu men öz ýanyma çağırsam, öz ýanyma çağıryp bile hem sohbet bolsak, hem meclis bolsak, biziň oturşuňymyzyň oňa känrek siňip memleketden bizar, padişahlykdan bizar, men derviş boljak diýip dagdera wuramasyn. Olar ýalyk adam musulmana baştak bolmana gerek. Şondan üçin hawyanny etdi. Ýogsam janym bilen oturşak şo bilen etdi. Ýöne şolar ýalyk adama kärlek üsünni işläsäň, dagdera wurup gidäse, musulmanlaryň başta pasak bolasa näme deýin etdi. Himayet diýerler şoňa ey musulmanlar. Bir-birini kawupdy fakat Hudaýdan daşalmaýlyp kawupdy. Emma jawan bazarda ýaky gurduňlardan ben oxuda tükançylyň agzyndan ot çykýar, regabet, yalandan qasam, bir-birini yamallap, bir ýerden jins harid etýäni eşitip, şotxanazyň gurup, huzuri baryp, şoňa papuş arşiw dogurlap, perwende dogurlap, o şeýitdi, o beýtdi diýip. Ey musulmanlar, tagriben 60 ýyllardan önce Çin'de 15 milyon adam ölüpdir. Näme diýsene? Çin'de ziraat ekipdirler. Şu ziraat ekenne kuşlar iyiyem olmalı. Şu ziraattan şaallar, onu buğdaydır, onu da Teala bilýär. Şonu memleketin baştaklar destur beripdirler, palan kuşu serçedir, inni beýleki kuşlardır. Şu ýanky ekrançylyga gelip iýýän kuşlary öldürüň diýdi. Kuşlar qırmana durupdurlar. Qırmana durupdurlar, näsil mungaraz bolupdyr. Oham iýýänle şüýül şeýitdiler da, kuşlaryň näsilini gyrdylar. Gelen ýyl ekin ekellerini kullu ekin çekirtke gelmäne durupdyr. Inni şu ekine çekirtke gelenni ýanky kuşlar iýýänmiş da, o iýmiti iýmeýän bolmaly buğday, o çekirtkeni iýýän bolmaly meselen. Iýmitisi de bir taraftan çekirtkeni konsa etdiýär, zäherini, äfetini. Inni gelen ýyl çekirtke hamledip, şu çekirtkeni iýmäne kuşlar tapylmany kullu milletin mahsulini iýip 15 milyon adam açlykdan öldü diye. Tarihte ýalfallapdy. Biz hem saýaň tükenini meger müşteri Hudaýyň eline dälmi? Meger ırz Hudaýyň eline dälmi? Biz kän derejelere ýetjek bolsak, kän netijeli zindigi ýetjek bolsak, gözden sultanyň bir taraftan Hazreti Hızır gelip, sen kilisaňy Beytullah aýlaýyn diýip duran ýerine aýlapdy. Şu matda şu mübarek barmaklarynyň jaýy baý musulmanlar. Mescid-i Aya Sufiye'de Hazreti Hızır aleyhisselamın barmağının jaýy var. Şon ýalak himayetçi bolup, arkaly bolup, awreyli ýaşamak, bir-birinden himayet etmek bilen bolýar. Bir-birine arka çykmak bilen, himayetçi bolmak bilen bolýar musulman dogurlar. Ahyrkyja gurulňyda Hazreti Mahdum Müşan aýtýar, bir-birini çapmak ermez ärlikden bir iştir, bir şeytan iştir, belki körlükden, agzalalyk aýrar, iýli dirlikden mundan döwlet donyp düşmana gelgey. Edip bilajagy işi agzalalyk bolsa, bir-birini serkup etmek bolsa, musulmanlyk ýurtdan çykyp kafira galyp, sonra horlanyp beren millet bolamaň diýip Hazreti Mahdum Müşan şey diýär musulmanlar. Gayrat edeýin, hatta agal ýüzümizden gelmeýän ýaşulçylyga, hatta agal başarmaýas eblaq ýa infaq etmeklige bir-birimize haýyr dua edeýin. Yıkılanına narahat bolaýlyň, berşikast bolupdyr, gyýzy öwürlik gelipdir, damady aýrylypdyr, ýaşolara oňmaýan bolmaly, ýa tükany ýapylypdyr. Şolaň hemmesini ýürekden gynanmak bize wazife musulmanlar. Eger ýürekden degensek, onda biz kän ýerde Hudaý Taala bizi ýykar. Kän ýerde serkup bolar, ýa galarsa musulmanlar. Hudaý Taala siz zähmet çekip gelipdirsiňiz, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek ýaşaýyny eşdeýilip, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek asl ummet bolup kıyamatda şu beýik insan bilen cennetin hoşysyny hoş ýaşamak hemmeňize işerleriniz bilen nesip etsin inşallah. Nefere bilen hem üçin Allah'ı ötürleri dua edin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر
به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.